Türkmenistanda ilatyň daşary ýurtlara gitmek bilen bagly ýüzbeýiz bolýan çäklendirmeleri barha köpelýän mahaly Lebap vilayatynda raýatlara wiza we bilet alyp berýän ýörite adamlar peýda boldy. Olar bu hyzmat üçin raýatlardan $1000 gowrak serişde talap edýärler. Bu adamlar Kazan we Dubay şäherlerine işlemäge gitjek raýatlara 3 aýlyk wiza we bilet alyp berýärler. Olara biometrik pasportyň we $1200 berseň, olar 10 güniň içinde wizaňy we biletini alyp berip, öýüňde oturan ýeriňde eline gowşurup gidýärler diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy 29 martda aýtdy. Habarçy bu adamlaryň raýatlar üçin wizany we biletini nähil usul bilen alyp berýändigi barada takyk maglumatyň ýokdugyny, ýöne olaryň täsirli döwlet resmiýetleri bilen daşary ýurtlara gitmek isleýänleriň arasyndaky araçylardygyny belleýär. Bu hyzmatdan peýdalanmadyk raýatlar ençeme aýlap wiza we bilet satyn alyp bilmän kösenýärler diýip Lewaply ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Bu araçylar sebitde daşary ýurtlara işlemäge gitmek isleýän raýatlaryň barha köpelmeginiň ýöne türkmen häkimetleriniň raýatlaryň ýurtdan çykmak üçin pasport we wiza almak şertlerini kynlaşdyrmagynyň arasynda peýda boldy. Habarçynyň maglumatyna görä ýurtda dowam edýän ýiti ykdysady kynçylyklaryň arasynda häzirki wagtda Sayat, Halaç, Sakar we Çärjew etraplaryndan has köp adam eklenç gözleginde daşary ýurtlara gidýär. Olar esasan İstanbul, Kazan we Dubay şäherlerini saýlap alýarlar. Kazana gidýän raýatlar 3 aýlyk wiza alýarlar we soňra wizany uzaldyp şol ýerde galýarlar. Dubaýa gidýänleriň şol ýerde ýörite türkmen mihmanhanasynda bolýandygy we gündelik $20 töleýändigi aýdylýar. Olary iwiçke hem berilýär. Olar şol mihmanhanada bolup iş gözleýärler. Bu mihmanhanada türkmenleriň köpdigi aýdylýar. Türkiýe wiza almak has kyn bolup, ýaşy 25 yetmedik ýaş denanlaryň köpüsi wiza alyp bilmeýär diýip habarçy aýtdy. Soňky aýlarda hususanda pandemiýa çäklendirmeler sebäpli ýatyrylan halkara howa gatnawlarynyň dikeldilip başlanmagy bilen eklenç gözleginde daşary ýurtlara gitmek isleýän türkmenistanlylaryň sany göz görteli köpeldi. Döwlet migrasiýa gullugynyň edaralarynyň öňünde uly nobatlar döredi. Bu habarlaryň arasynda her bir raýatyň erkin hereket etmek, ýaşajak ýerini saýlap almak hukugy ýurdun konstitusiýasynda kepillendirilýän Türkmenistanda häkimetler öz raýatlarynyň daşary ýurtlara gitmegini çäklendirmek çärelerini güýçlendirip başladylar. Fevralyň ortalarynda migrasiýa gullugy raýatlara biometrik pasport bermegi wagtlaýynça besetdi. Martyň başynda häkimetler goşmaça çäklendirmeleri girdip, raýatlaryň ýurtdan çykmak üçin pasport we wiza almak şertlerini kynlaşdyrdy. Mundan soň türk wizasyny alan raýatlar ýurdun daşyna gidende raýat işçiligini görkezmejekdikleri barada dilhaty ýazmaga mejbur edilip başlandy. Şu ýepde Gazagystana sapar edýän türkmenistanlylardan ýygyna dolanyp geljekdigine kepil geçýän ynanç hatynyň soralyp başlanandygy barada maglumatlar gelip gowşdy. Türkmen häkimetleri we berk döwlet gözegçiligindäki metbuat serişdeleri bu ýagdaýlar barada maglumat bermeýärler. Aşgabatda ençime ýyl ulanylan taksirlaryň sebitleri sol sanda Lebap vilayatyna uradylmagynyň ýygy bilen indi ýurdun gündoğur regionlarynda hem hususy taksiçilere garşy basyşlar güýçlendi. Ýatlatsak geçen ay paýtagtda täze taksirler hyzmat edip başlandan soň şäherde öňkü hereket eden Hyundai kysymly köni uluglaryň ýüzlerçesi sebitlere paýlandy. Azatlyk hususanda Türkmen Awto Uluglary agentliginiň Türkmenabad şäherindäki 15-nji awtoparkynyň sürüjülerinden getirilen 100den gowrak köni uluglaryň käbir saýlaryny öz harajatlarynyň hasabyny täzelemegi talap edendigi barada hem habar beripdi. Türkmenabadda Aşgabatdan getirilen taksiler guratçylyk barlygyndan geçirilip eýem ilada hyzmat edip başlady. Munyň ýedi bilen ýol polisiýasy salgyt gullugynyň işgärleri bilen birlikde köçelerde hususy taksiçilik bilen meşgullanýanlara garşy reýtlere başladylar. Hususiýetçiler saklanan halatynda olara 570 manat jerime ýazylýar. Dip sebitdäki habarçymyz 30 martda gurrun berdi. Munyň netijesinde agyr ykdysady krizisyň we işsizligiň arasynda eklenji üçin taksiçilik edýän raýatlar uluglarynda ýerleşdirilen taksi nysanalarını aýryp başladylar. Mundan başga da hususy taksiçiler şol sanda adaty sürüjüler hem golaýda ýol polisiýasynyň reýt geçirýänligi barada garşy tarapdan gelýän uluglara çyralaryny ýakyp raýdaşlyk hökmünde işaret berýärler. Dip habarçymyz belledi. Şol bir wagtda salgyt gullugynyň käbir işgärleriniň adaty müsteri hökmünde köçelerde hususy taksileri taklap gitmeli sebiti we narhy ýalasandan soňra
olara jerime yazmak ýaly emellere hem baş guşýandygy bellenilýär. Taksiçilik köp adamyň ýeketek ekleniş çeşmesi bolup dur. Bizim resmi ýagdaýda işlemek isleýär. Ýöne häkimiýetler hususy awtolawlara kireyne ýolawçy gatnatmak üçin ygtyýarnama bermeýärler. Döwletiň awtoparklaryna işe girjek bolsaň hem ilki para bermeli. Bundan başga da olagyň ätiýaçlyk şaýlarynyň aglabasyny öz hasabyna satyn almaly. Günnelik plan borçnamasyny olmaly. Gynansak da hökümet beýleki meselelerde hem bolşýaly çözgüt tödürlemän diňe gadagançylyk girilmek bilen çäklenýär. Bu weli galanjy girdet çeşmämizden hem mahrum etdi. Diýip 40 ýaşlaryndaky türkmen awatly sürüji habarçymyza gurrun berdi. Ýokurda beýan edilen ýagdaýlar boýunça Türkmen Awto Uloglary agentliginden kommentariýa almak basartmady. Galy bertede habarçymyzyň söhbetçisiniň nyktan para berim ýagdaýyny hem resmi ýagdaýda tasdiklatmak basartmady. Azatlyk ýurduň beýlik tewitlerinde hem hususy taksi sürüjilerine garşy basyşlaryň güýçlenýändige barada habar berip gelýär. Şol bir wagtda döwletiň awtoparklarynda işleýän sürüjiler de gündelik plan borçnamasyny tawsyrmaladygyny, gazançlarynyň güzeran aýlamaga ýetmeýändigini, özleriniň iş gününi tamamlandan soňra artykmaz işläp, gosmaçy gazanç etmäge mejbur bolýandyklaryny aýdarlar. Maglumat üçin aýtsak, döwlet taksilerini dolandyrýan sürüjileriň gündelik plan borçnamasy 2020-nji ýylda 110 manada deň bolan bolsa, 2021-nji ýylda 250 manada we 2022-nji ýylda 350 manada ýokurlandyryldy. Balkan velayetinin käbir şäherlerinde häkimiýetler palçylara we tebiplere garşy reýtleri geçirip, olardan ygtyýarnama talap edip başladylar. Bu waka ýurtda dowam edýän ýiti ykdysady we durmuş kynçylyklarynyň fonunda ilat arasynda bu adamlardan haray gözleýänleriň köpelýän mahalyna gabat gelýär. Şuňlar Magtymguly we Türkmenbaşy şäherlerinde kanun goraýjy edarlaryň Sultanda Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärleri palçy we tebip adamlaryň öýlerine reýtleri gurnap, olar bilen söhbetdeşlikleri geçirýärler. Dip Adatlyk radiosynyň Tewitdäki habarçysy 30 martda aýtdy. Kanun goraýjy edaralaryň işgärleri palçylardan we tebiplerden ýörükde döwlet synalaryndan geçmegi we ygtyýarnama alyp işlemegi hem talap edýärler. Emma Türkmenistanda bu hyzmatlary hödürleýän adamlara ygtyýarnama berýän edara ýok diýip habarçy aýtdy. Türkmenistan tebipleriň we palçylaryň hyzmatlaryny kanun taýdan gadagan etmeýär. Ýöne 2016-njy ýylda güýje giren mahabat hakyndaky kanun ýurtda tebipleriň, ekstrasensleriň, palçylaryň, astrologlaryň we şuňa meňdeş tebiği bolmadyk ukyplara eýe bolandyklaryny öňe sürýän adamlaryň hyzmatlarynyň mahabatlandyrylmagyny gadagan edýär. Balkanyň kanun goraýjy edaralarynyň işgärleri Sewitdäki palçylary we tebipleri ilat arasynda erwet doğa etmekde we ýurdun ykdysadyetine yaramaz täsir ýetirmekde hem aýplaýarlar. Habarçy olaryň ikinji aýplamasyna anyk bir esas bolmasa-da, birinji aýplamasynyň belli bir derejede sebäpleriniň bardygyny belleýär. Ýiti ykdysady we durmuş kynçylyklarynyň giň ýaýran işsizligiň arasynda palçylardan we tebiplerden kömek soraýan adamlar barha köpelýär. Olaryň arasynda birek-birege görüplik ýaly erwet häsiýetli, betniýetli adamlar hem bar. Olar adamlara erwet täsir ýetirmek üçin tebipleriň we palçylaryň hyzmatlaryndan peýdalanýarlar. Sewitde adamlara erwet doga bermekde, masgalany pozup ýa-da goşup bilýän doga çükmünde uly awraýdan peýdalanýan tebipler we palçylar bar. Käbir gyzlar pulluja erkeklere doga içirmek üçin bu tebiplere 5-10 müň manat aralygynda pul berýärler. Dip habarçy köp tebibiň we palçynyň aýlyk girdejisiniň 10 müňlerçe manada ýetýändigini hem aýtdy. Olaryň arasynda durmuşa çykyp bilmeýän gyzlara, öýlenip bilmeýän oglanlara, işi ýöremeýän telekeçilere bagtynyň açylmagy, işleriniň oňuna bolmagy üçin diňe gowy doga tumarlary taýýarlap berýän tebipler we palçylar hem bar. Olar käte gonamçylyklaryň topragyndan alynan gumy hem okap berýärler diýip habarçy reýtler sebäpli şu günler bu tebipleriň, palçylaryň hem öz işini çäklendirendigini aýtdy. Adatlykda bu palçylaryň we tebipleriň şahsiýeti we ýaşaýan ýeri barada anyk maglumatlar bolsa-da howpsuzlyk aladalar sebäpli olary köpçülüge mälim etmekden saklanýar. Şeýlede redaksiýa ýokurda beýan edilen ýagdaýlar barada Sebitin kanun goraýjy edaralaryndan we Milli Howpsuzlyk
Ministrliginden kommentari alyp bilmedi. Türkmenistanda dowam edýän ykdysady krizisiň arasynda soňky ýyllarda ilan tarasynda palçylardan we tebiplerden haray gözleýänleriň köpelýändigi barada iýdigderli maglumatlar gelip gowşýar. Yerli synçylaryň ençemesi bu ýagdaýy krizis döwründe köp adamyň tebiigdäl güýçlere meýil etmegi, şolara ýykylmagy, şolardan haray we many gözlemegi bilen düşündirýär. Geçen ýylyň maýynda Azatlygyň habarçylary sewitlerdäki döwlet idaralarynda işleýän adamlaryň arasynda wagtyl paýtaht Aşgabatdan iýerilen barlyklardan halas bolmak üçin hem mollalara, palçylara çokunýan, olary töleg töläp doga alýan adamlaryň bardygyny habar beripdiler.